Şu goşgy Daşoguz welaýatynyň Beýik Saparmyrat Türkmenbaşy adyndaky etrabyndan hormatlanýan, sylanýan Hakdurdy dostumyzyň doglan güni mynasybetli ähli ýakynlarynyň, maşgalasynyň, dost-ýarlarynyň adyndan sowgat bolsun. Gutlag bary geler bu gün adyňa. Hoş sözler aýdylar seniň şanyňa. Gadam basýarsyň sen 41 ýaşyňa, Doglan günüň gutly bolsun Hakdurdy. Ýedinji oktýabr güni güýz pasly. Berler sowgatlar, serpaýlar esli. Ýörite dörändir döwletden goşgy, Ýakynlaň adyndan saňa Hakdurdy. Arzuwlaryňa gowuş ýetdin myrada. Abraýyň beýik gözel Moskwada. Janyň sag ýa nesip ýene ýüz ýaşa. Ömrüň uzak bolsun dostum Hakdurdy. Jumadurdy dädeň Ýazgüldür käbäň. Aladaňy eder halyňy soran. Olar seni söýen aýan hem goran. Şu derejä getirdiler Hakdurdy. Doganlaryň dilär uzak ömrüňi. Nurjemal hem Aýşa sözlär arzuwy. Gurbanjemal joşdurýanlar göwnüni, Maşgala bolup gutlarlar Hakdurdy. Inileriň Begenç hem Baýdak gutlar. Agam diýip jan saglygyňy islär. Türkmenbaşy etrabymyzda toý bolýar. Maşgalaňda kän toý bolsun Hakdurdy. Gelniň Güljahandyr hyzmatyňdadyr. Öçmejek bagtyňdyr durmuşyňdadyr. Berekediň artsyn ojagyňdadyr. Yrsgal döwletiň kän bolsun Hakdurdy. Uly perzendiň ajaýyp gyzyňdyr. Körpäň bolsa garly baýdak ogluňdyr. Nesilleň ýylgyryp tapar göwnüňdir, Şolaryň bagtyna guwan Hakdurdy. Maksat aýdym aýdyp çalýandyr sazyn. Dostuň ýaş toýuňda hyzmata taýyn. Ýegen diýip gutlar Şirnazar daýyň, Janyň sag bolsun her zaman Hakdurdy. Yrsgalyň, döwletiň artsyn hemişe. Ýadamak ýok berlensiň sen işe. Zähmet çekýäň arman gündizi gije Arzuw maksatlara gowuş Hakdurdy. Özüň dost halarsyň ýumşak häsiýetiň. Bagtdan çüwsün şowlulykda kysmatyň. Janyň sag bolup hassalyk gelmesin Şadyýan bagtyýar ýaşa Hakdurdy. Moskwada işläp ýören oglanlar Arzuw eder saňa bagtly ak ýollar. Adresiňe seniň bu gün hoş sözler Ömrüň uzak bolsun dostum Hakdurdy Doglan günüň gutly bolsun Hakdurdy Goşgynyň awtory hem-de okan Döwlet Berdigylyjow.